Oş Alla Jelle Jelaluhu biziň-de Halykymyz şu. Ýokdan bizi bar eden, ine kim bizde öljek. Ýöne öleňden soňram ýamaşada bir ýaşaýyş boljak. Ebedi bir ýaşaýyş boljak. Her wagt her zamanda öleňden soňra direlmeklige şek eden adamlar bolupdyr. Ölüme hiç kim şek etmäpdir şu wagta çenli. Ýeriň ýüzünde bir adam ýok ölüme şek etdi. Emma her wagt adamlar bolupdyr, ölenden soňra direlmeli, aý erçekden-aý, kim gidip gelipdir, kim görüpdir diýip inkar eden adamlar bolupdyr. Emma Allah Tagala Kuranda şolara ýüzlenýär, Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabat däň gulak asyň, In kuntum fi reýbin minel ba'th eger puç ekdeniň şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda, fe inna halaknakum min turab, bizi Allah sizi toprakdan ýaratdyk diýýär. Owal biz ýerde emişdik diýýär. Şu gara ýer bar-a şu aşagynda biziň aýagymyzdan depenek kesip ýer. Biz owal ýerde emişdik. O Adam ata toprakdan, biz-de toprakdan emişdik. Näme Ýatan ýere arpa ekipdirler. Bugdaý ekipdirler, garpyz ekipdirler, pomidor ekipdirler, hyýar ekipdirler, gawun ekipdirler, gidiberdi. Miweleriň hemmesi nireden çykýar? Gökden çykanok, ýerden çykýar. Biz näme iýýäs? Ýerden çykýan zady iýýäs. Sygryň etini iýýäs. Sygryň eti nireden gelýär? O-da otdan gelýär. Şu hemmemiz owwal biz ýerden içdik, ohm şulary ýaňkylary Getirýärler, soragyň başyna goýýarlar. Her haýsy bir reňk, bir form, bir şekil, bir reňkde. Ene talamyz iýýär. Eý, şu biziň işimiz ýalak. Soram näme bolýar? Summa min nutfe. Bir damja suw bolýaňyz diýipdir. Ene-ataň wujudynda. Hop, ene-ataň wujudyndan enäň göwresine bir damja suw gaçýar. Osam näme bolýar? Summa min alaka. Osam gara gan bolýaňyz. Ondan soňra, Summa min muzgatin muhallakatin we gaýri muhallaka. Allah şu enäň göwresini biz bejerýär şu zada. Halk etýär. Şu wagtda million-million çagalar bejerip dur. Ýa Allah, nädip merhele-merhele ýaratýarsyň? Hudaý Tagala bol diýende bolýar ki, meger iman şu dälmi? Kun feýekun. Hudaý bol diýende bolýar diýýäs-dä biz. Hudaý Tagalaň gudratyny teşbih etjek bolsaň bolsa ine şu biziň şu 175 sant biziň meň bedenim daşy Şunda seň hökmüň ýöreýär. Ine göze gel. Sen gel bärik. Sen ýygnan ine. Sen açyl. Sen bärik gel. Göze. Şejere öz eliňi goýaň. Seň aýdanyňa görä bolýar dämi? Şu älem jahanda Hudaý Tagalam şeýle aýdanyna görä bolýar şu. Oňa hiç pikir-de gerek ýa zat-da gerek ýa. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Mysal urýan, bila teşbih, Allah jelle jelluhu şu älem jahana buýurşy eýni sen ele ýaňa buýurşyň ýalak. Uzatjak uzatýaň, ýygnajak ýygnaýaň, başam bar ýygna, gymylatjak gymylatýaň. Gulagyňy gymyldatjak gulagyňy gymylatýaň. Öz tagatyňa görä seň bedeniň seň diýeniňçe deňan-abat etşýär-ä, älem-jahanda şoparyň Hudaý sanaň diýenini etýär. Ýahlukukum fi butuni ummahatikum, Olar bizi enelerimiziň göwresiniň içinde ýaratýarlar, halkan min ba'di halk merhele-merhele fi zulumatin selas, üç däne garaňkylykda enäň göwresinde şu wagt müňlerçe çaga bejerip durlar. Bizem owal şo zadam içdik, bu dünýä getiripdirler. Allah nädip merhele-merhele ýaratdyň ýa Rabbi Allah? Allah Taala diýýär, Linubeýýine lekum. Size düşündirmeden üçin. Näme düşündirjek ýa Allah? Pikir et, öz hylgatyňa, nirden gelşiňe, näporum bolşuňa, näporum döreýşiňe, näporum ulalşyňa, näporum sakgal agarşyna, näme bolsam ýa Allah. Ýamaşşadan Allah Taala meni direltjek. Ve yekulul insanu kafir ynsan aýtýar diýýär, A izä mä mittu aý her wagtyky men ölsem lesewfe uhraju haýýa ine ýamaşada meni görden çykaryljakmy diýip aýtýar diýýär-de. Şeý diýip aýtýar diýýär kafir ynsan. Näme diýip aýtýar? Ve yekulul insanu kafir ynsan aýtýar, A izä mä mittu aý her wagtyky men ölsem lesewfe uhraju haýýa ýamaşada men görden çykaryljakmy diýip aýtýar. Allah Taala näme diýýär? Ewela ýezkurul insanu, aýa ynsanyň ýadyna düşmeýärmi? Ýadyndan çykardymy? Enna halaknahu min nutfe ki biz Allah şony bir damja suwdan ýaratdyk. We lem ýeku şeý'a. Hiç zat däldi o diýýär-de. Ýadyňdan çykardyňmy sen nirden geleniňi diýýär-de. Biz owal nirdedik? Şo zat ki bizi bir damja suwdan şu forum ýaradypdyr, oňa öwräp ýaratmaklygyň näme işi bar? O şu taýdan esli maksady zendegi şo. Bäş ýyllyk ömür beripdirler, haçan gitjek belli däl. Şaý şu gije öleýli. Ýatan ölmeli, ýeten enheme ýatanlar bar, ölenak. Ýetende ondan bäri nagadar-ha müňlerçe gitdi. Bizem ýatyp öleýli, ýetip öleýli biz gitjek. Osam Allah Tagala musulman doganlarym Hem dünýäň hem ahyret hoşlugyny dinine goýupdyr. Din diýenler näme? Allah Tagalaň her aýdanyny Pygamberimiziň sünnetine görä etmeklige din diýilýär. Şu diýanat eger biziň ýaşaýşymyzda bolsa, şoň bereketine hem dünýämiz, hem ahyretimiz abat boljak. Şu gün bir dost oglan biri zeň urdy maňa. Aman Allahun diýdi. Pygamberimiz aýdypdyr diýdi. Bäş wagt namaz jamatyňa gaýym bolsaň, dünýäň daryň diregine çykjak diýipdir diýdi. Hem men namazyma gaýym men diýdi. Başga. Namaz jamatyma-da gaýym men diýdi. Hem men daryň direginden çykamak men diýdi. Meň näme muşkilim bar? Men pygamberiň bir aýdany şo däl diýdim men. Başga-da pygamberiň aýdan kepleri bar. Pygamber bir aýdan näme? Mä ale men iktasada diýipdir. Miýanerewi eden adam harjynda orta miýany öz ýagdaýyna görä, aýagyny ýorgana görä uzadan adam muhtaç bolmaz diýipdir pygamber. Hä diýdi soň. Hä oturyşy şu günki gün şu bihud harçda biziň zendigimiz gynaldygy. Hetmen perde on ýalak bolmaly. Haly mun ýalak bolmaly. Halça on ýalak bolmaly. Seňkde mun ýalak bolmaly. Palanyň oýuna ony etmeli. Palanyň gyzyna muny etmeli. Palanyň maşyna ony etmeli. Palany palan, şu palan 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 etmeli biziň zendigimiz gynaldygynda. Ýogsam Hudaý Taala bäş-on namazyň berekedine emma ahyň zendigiňe bereket berjek. Emma wagty gel namaza amal edilmeýä, bäş-on namaz da şu zady bize karger bolmaýar. Men oňa näçe zat aýtdym, men sanap bereýin diýdim. Owal-a seň ganaatyň bolmasa diýdim. Ganaatyň bolmasa, ýagşy işinde bereket tapylmaýar, ganaat ýok. Maşyn alypdyr, öýi bar, razy ýok, maşyn iki maşyn etjek. Iki maşyn ola horak maşyn etjek. Öýi onuň palanrak etjek, ganaat ýok. Kanaat et dur. Namaz barmy? Namaz bolmasa bereket ýok. Namaz jemaat bolmasa bereket ýok. Ondan soň ýaňky orta miýana bolmaly. Miýanarewi, aýagyň ýorugyna görä uzat. Sen şu wagt göze ýaşaýşyňda bir zat etjek bolýaňda, bir zat etjek bolýaň. Bolýa güýjüň çatanak durýaňda. Öýüňde harjy harajatynda şo jüre bolmaly. Aýal palan diýýä ogul gyz palan dur gardaş. Men dünýä bende bolmana gelemak. Men Allah Tagalaň bendesow. Siziň etýäniňiz näme dünýä bende bolma bolýan. 24 sagat işleýän, 12 aýda işleýän, täze ýene 12 aýda bergili. Näme diýip, şoňky ortamyýanalyk ýok. Şonda turma desini çekmeli. Ortamyýana. Başga näme Amanla hon diýdi. Men de birde diýdim, işleýände hesap etme diýdim. Işleýän diýdim, bir hesap kitap bar ortada. Hä, bir hepde palança işleýän, her hepdede taryp palança işleýän, aýlygymda palan bolýar, ondan-da palan, munda şeýle, munda şeýle, şeýder diýip hesap etseň, şu dog düňderýändir-le beýle şu şerki bu Hudada şu özüňe daýanýaň. Allatagala Şirki bagyşlajak ýa diýipdir diýýär-dä bir. Şirk şo bu Hudaý Tagala. Allah şirk etme. Bagyşlamaýar Hudaý Tagala. Düňderip goýberýär-de. Hesap etseň et, ýa Allah, meň hesabym, ýa Allah hemme zat seň elinde, az bolsun kem bolsun bereket ber ýa Allah. Hesap edip hesabyňa daýanan günüň ýykylan ýeriňde. Onam şo-da musulman doganlarym, diniň tälimatyny şeýeni biziň hem dünýä, hem ahyret abatlamyz bar. Onam şu taýdan dini oturyşykda bilen hemişe irtibat tapmaklyk gerek. Da inşallah şu öwrenip durmaly. Yani şu jübiň puly bir ýerde durmaýar. Ýa azalýar ýa känelýär. Şonda ysrar etdi onda adam. Iman da şeýle-de. Ýa gabylanýar, ýa zeýiflenýär. Zähmet çekseň imanyňa gabylanýar. Şoň bereketine ämalyň gabylanýar. Şoň bereketine dünýä ahyryň abat bolýar. Imanyňa zähmet çekmeseň gün-gün zeýiflenýär. Ämalyň zeýiflenýär. O şoň şoň sebäbini näme? Perişaniler känelýär. Onuň üçin daýy dünýä wagt goýşumyz ýaly, dine-de hetmin wagt goýmaklyk gerek. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.